Türkmenistanda 1-nji maýdan administrativ düzgün bozmalar üçin jerimelerin möçberi ýokarlandy. Resmi matbuatda bu üýtgetmeleriň ýurdun administrativ hukuk gatnaşyklary baradaky kanunçylygyny kämilleşdirmek maksady bilen işlenip taýýarlananlygy aýdylan hem bolsa, bu ýagdaý polisiýa işgärleriniň ýazylan jerimeleriniň sanyna täsir getiripdir. Sürüjüler üçin oňoýsuzlyk döredipdir. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary soňky ýagdaýlar barada maglumat berýärler. Jerimelerin möçberi ýokarlanyp her bir polisiýa işgärinden günde 20 jerime yazmak talap edilýär. Şonuň üçin döwlet ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri, awtologlara, polisiýa işgärleri, piýada raýatlary her gün azyndan 20 jerime yazmaly boldular. Dip Aşgabatly polisiýa işgäri gurrun berdi. Habarçylarymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan polisiýa işgärleriniň sözlerine görä, jerime plany barada dilden tapşyryk berilýär we plany dolup bilmedik polisiýa işgärleri ýazylmadyk jerimelerin pulunu ýol başçylaryna öz hasabyna tapşyrmaly bolýar, bolmasa olara işini ýitirmek howp awanýar. Yazmaly jerimeniň sanyny dolup bilmedik polisiýa işgärleri şol ýetmeýän jerimeniň öwezini dolmak üçin nagd görnüşinde polisiýanyň başlygyna tölemeli. Her bir yazılmadık protokol üçün 100 manat bermeli, ýagny 15 protokol doldurup, ýene 5-sini doldurmadyk bolsa 500 manat eltip bermeli. Dip polisiýa işgäri sözüne goşdy. Jerimelerin möçberiniň artdyrylmagyna degişli täze düzgün 1-nji maýda güýje girdi. Prezidentiň 11-nji aprelde gol çeken fermanyna görä Türkmenistanyň administrativ hukuk bozmalary hakyndaky kodeksine üýtgetmeler we goşmaçylar girdilip, käbir düzgün bozmalar üçin jerimelerin möçberi 100% çenli ýokarlandyryldy. Polisiýa işgärleriniň sözlerine görä işini ýitirmezlik aladaty olary tapşyrygy berjay edip jerimelerin sanyny artdyrmaga mejbur edýär. Şu günler jerimelerin köpölmegi vilayetlarda has duýulýar diýip çeşmeler gurrun berýär. Liwaply ýaşaýjylar vilayetde şu günler ýolda polisiýa tarapyndan saklanman awtologly geçmegiň tas mümkin däldigini aýdýarlar. Häzir ýol polisiýalary her bir geçip barýan awtology saklap, dokumentler bilen bir hatarda ýangyn söndürüji, derman gapyrjagy, 3 burç gyzyl ışıklandyrıjy, teker üçin direk we eginiňe geýilýän giýje çıra düşende ışıklandyrýan keltekçi ýaly zatlary talap edip başladylar. Dip Liwaply ýaşaýjy 5-nji maýda gurrun berdi. Sürüjüleriň sözlerine görä polisiýa tarapyndan soralýan zatlaryň köpüsi satuwda serek bolýar we şeýdip her bir sürüji jerime tölemeli bolýar. Häzir adamlara ýangyn söndürüji guralyň ýok diýip ýygyderli jerime salynýar, emma häzirki gün Türkmenawatda bu gural tas hiç bir ýerde satuwda ýok diýip Türkmenawatly sürüji şu günler tapdyrmaýan ýangyn söndürüjileriň bahasynyň hem 10 esse ýokarlananlygyny belledi. Öň 10-15 manatdan satylan agnitoshetel häzir 400-500 manatdan bahalanýar. Olaryň käbirinde bellenen wagt senesi 2023-nji ýylda güýjüni ýitirýär diýip görkezilýär. Dip sürüji sözüne goşdy. Azatlyk bilen gürrüňdeş bolan dewaplylaryň en çemesi administrativ jerimeler baradaky täze düzgünlerden özleriniň bihabar galanlygyny bellärler. Awtolog sürüjileriniň köpüsi jerimelerin birden beýdip ýokarlanmagyndan habarsyz galýar. Bu jerimelerin ýokarlanjagy döwlet telewiziýasynda, radioda, gazetlerde habar berilmedi. Diňe TikTok ulgamynda habarlar peýda boldy. Dip Liwaply ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň administrativ hukuk bozmalary hakyndaky kodeksine käbir üýtgetmelerin girdilýänligi barada 11-nji aprelde hökümet maslahatynda ma'lum edilipdi we 17-nji aprelde hususanda hökümetçi Türkmen portal we takyk neşirlerinde käbir maglumatlar çap bolupdy. Jerimelerin şu aýdan ýokarlanjakdygy baradaky şol habarlardan soň Balkan vilayetinde ýol gözegçiligi polisiýasynyň alýan paralarynyň muktary hem ýokarlanypdy. Tizlik düzgünlüği we beýleki düzgünleri bozanlardan sorulýan paranyň muktary soňky aýlarda 30 manat bolan bolsa, aprel aýynda 50 we 75 manata çenli ýokarlanypdy. Awtologyny sagatda 40 km tizlikde sürmeli ýerde 80 km tizlikde süren sürüjilerden sorulan paranyň muktary 150 manata çenli ýokarlandy diýip yerli sürüjiler apreliň aýagynda habarçymyza gurrun beripdi. Azatlyk radiosynyň Günbatar vilayetindaky habarçysynyň 29-njy aprelde beren şol maglumatynda awtologlarda goýulýan derman gutularynyň ýangýç söndürüji jamlaryň bahalarynyň hem 2 hisse gymmatlandygy aýdylypdy.